Salam mehriban watandaşlar, tagamanmasaňyz her biriňize jan saglyk, rızgal, döwlet, bagtyarlyk arzu edýär. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan öýlek rowaj jartyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mihmançylykda atly gepleşigimiziň täze sanyny seretmäge çagyrýar. Edidi watandaşlar, gepleşigimizde iýdi giderli tomaşa edýän bolsaňyz, medeniýet sunugat usatlarynyň döwletli maşgalatynda mihmançylykda bolýardyk. Ýene-de biz adatdaky däwimizi eýerip sunugat işgäriniň döwletli maşgalatyna mihmançylyga geldik. Biziň şuňky mihmançylyga gelen maşgalamyz, ýagny şu maşgalaň başy Türkmenistanyň Alparslan adynaky Milli Drama Teatryna rahmet çekýän bayry artistleriň biri, Türkmenistanyň at gazanan artisti Öwedgelli Hudaýguliýew. Öwed aga, siz görenmide öğrenşat. Hoş geldiňiz. Sag bolun. Bizi ýyly mähir bilen garşylaňyz üçin bize özgedegimizde sag bolsun aýdýar. Tilak gelenmede sag bolun. Sag bolun. Inni bir tanşlykdan başlaýaly, maşgala agdalaryňyzy tanş etseňiz. Men 4 sanatym bar, 4 gyzym bar. Tuwelemi? Iňullar Amangul oň bun gelmäge mümkinçiligi bolmady. Ana ondan kiçidi ana Merjen, Lokman, ondan kiçidi Şemşat, bir Dilçi. Ana körpe gyzym bar, Döwlet Mehmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň 1-nji ýyl talebi. Ona diýmek, beýleki gyzyňyň ugrun taýlapdyr. Dilçi diýdiňiz ya? Haýsy urdan okaýa? Fransız dilini okuya. Tuwelemi? Ona 4 gyzym diýdiňiz, on Halipa Şahirmiň goşgusy agulawymda ýanglanyp gitdi. 4 gyzym Nur diýdäm diýip. Awa. Bizni ýaşymdan bir çene barypdyr, bizni şulaň üstünligine, bagtyna gowup ýaşap bermek bize meýesser etse başga gerek. Uzundan gowanyň agtyklaryňda çoğluk söýmek meýesser etdin. Indi gelnejemiz bilen tanış etmediňiz. Meň ýany ýoldaşym ady Gülaýym. Gülaýym gelneje tanışanmyzy öğrenşat. Ana bularam agtyklam. Bu Aýmelek ady, onky Ejebay. Size köpçülükde öwed diýip gysgadyňyz. Ýaşaň üçin garşy bolmarsaňyz biz öwed aga diýip ýüzlentegem. Bolýar. Lapuryan, lapurdyň eli sadada. Benim şu özgölerdek boşmek dadı. Menne de korku var, ehtiyacam var. Utanamak beylemek akmalın. Grup bahsetmegim sayman kiçilik. Az alıp yay verip çölü düstürüp, düşmanın üstüne enmelerim var. Yöne yağınaçı ağır oldu da, şu katbar olup taşımazdı da. Geleyin vaktinin utayı gerek, men dine şopurda tuğuşayı gerek. Dürüjçülük ýoluňuzdaky sahypaňyz diňe şol Alparslan adynaky Milli Drama Teatrymy? Hawa men institut Türk Dilimleri diňe şo ýerde işläp ýörün. Ha, institutda oturdum diýdiňiz. Ene mümkin bolsa aýtsaňyz, bu ýerden niren tamamladyňyz, nirede okudyňyz? Men Taşkentniň teatr we çeperçilik institutyny oturup 84-nji ýylda şo döwürde Amangul Mehmet adynaky ýaş tomaşary teatryna geldim. Häzirki Alparslan teatry. Hawa. Şonu meram şu teatrda işläp ýörün. Çağılık arzuwlaryňyz barada aýtsaňyz. Çağılykdan şu artist bolmagy hawes etdiňizmi? Dogry çağam men mollum bolmagy arzuwladym. Onuň näme päsgel berdiňiz? Päsgelçiligim däl elbetde bir ykbal ýollar diýýäli. Şo döwürde mekdebimizde şu teatr gurnugy açyldy. Şonda da bir mollumyz bardy, Aman Garaýew diýip. Şolanyň bizi şo gurnuga gatnaşdyrdy, bir spektakl goýduk, öz başymyzda çağalar barada. Şondan soň bir ýyly şo ýatlara höwes söretdi. Şo höwesem Taşkentniň şo teatr çeperçilik institutyna alyp bardy. Şeyler gep gurun aýlapdyr. Böýür ogluň jümle jahanyň tergörmüş. Ol peýgamberiň tuğuny parladyp jümle jahan basyp aljakmyş. Tuğurymyzy tertip gurun hökümdar. Men diýen şahlar, sultanlar böýür ogluň bilen birleşip otururlar. Bilen böýür ogluň çağragada at minirip terpa ýapyp dost bolajak. Öwed aga, ýaň ýakynna men siziň döreden bir keşfiňizi gördüm. Haýatdaky hormatly prezidentimiz garaşsyzlyk bayramçylygynyň öň ýanyna halkymyza ajaýyp kitap peşkeş berdi. Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi diýip atlanyrlar. Ana şol kitapda bir näçe riwayatlar, tymsallar, pähimler, paýhasly ýazgylar kän. Onuň şol kitapdaky riwayatlar esasyna siziň döreden bir keşfiňiz bar. Onu şeýle diýilýär. Aslyň kimlerdenligini geçmişiň bolmasa nädip biljek?
geçmişde kulağında galan öwrenen zatlaň boýunça başarnykly bolunýar. Öňkü gözüň ganan adamlaryňa bil baglap bilýärsiň. Öň gören zadyňdan başyň çykýar. Şoň üçinem adam üçin geçmiş has gerekli pasap edýän. Aslyň nireden gelip çykanım adamyň bir alyp barýan işine görä ketgitlenilýär. Şoň üçin bir diýjek bolýanym, siziň aňyryňyzda da şu sungat ýolundan adamlar bolanmy? Nirede önü wesiňiz, ýa bolmasa? Aslymda sungat işgär bar. Kakam dutarda aýdym aýdýardy. Häzirki döwürde de on radioda bir näçe aýdymlar bar. Ýok meniň sen ata Hudaýyl işleýärler oňa. Ana şu dutarmam. Hawa, öňüzde gördük. Şo kakamdan miras galan dutar şol. Tögeleme. Hawa. Ona demek istem dutar çalyp bilýäňiz. Ay çalyp men ilmuna bir dutar çalyp bilýän ýerlerde bir çykarýarly ýagdaýma ýok öňe. Öýde käwat özüm üçin çalyp bir aýdym aýdan bolýan hiňlerim. Aýdym aýdýaňyz. Näme artistlere bir näçe sapaklary berilýär-de umumyň dersler boýunça. Şonu aýdym sapaklaram bolýar. Men özüm şo Taşkentniň Sarly drama bölümine oturdum. Bizde şonu vokal esas ders hökmünde geçilýär. O taýda aýdym aýtmak hökmany. Gumly geline, çörlük gelin näme kesbini ýerine ýetiremde şonda aýdymy özüm ýerine ýetirdim. Dutar bilen özüm aýtdym. Ölsem armanım yok leylim, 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 Onun kakymym aýdym aýdýardy diýdiňiz-de, ýanky radioda saklanyp galan aýdymdan ýatlap geçdiňiz. Onun köpüň öňüne çykyp toy bayramlarda da mereken sowam aýdymlar ýerine ýetirýärmi? Awal şo döwürde ýörükde toýlarda aýtmaga çagyrylýardy, gidýärdi. Arasynda bir näçe ýyl Saz Guralar ansamblynda da gatnaşdy. Şo taýda işledi. Belli bir döwürde. Taşladı derya dibine, ağırlık alaklarını yazmağa düştü ya. Kakam ömründe aýkançylyk edip ýaşaýan adam. Ýöne ol şo döwürde Saky Jepbarow oň sesini, aýdym aýçyny diňläp, sen gel biziň diňe bir toýlarda däl, Türkmen teleradiosyna çykyş etmeli artistlerini ony çagyryp, Türkmen Saz Guralar ansamblynda çagyrdy. Onun siziň maşgalaňyzda özüňiz näçe çagadyňyz? Biz 5 oglan 3 gyz. Siziňki ýaly beýlek çagalaryň içinde de şu sunugat torundan gidenler barmy? Ýok, ýeketek men. Galan şol daýgançylyk edýäni bar, başga kärler de bar. Ayağım net düşmeli. Celil! Okla gele! Yine okla ver! Okla ver! Okla ver! Ayağım net düşmeli. Okla ver! Okla durmadı! Çaltıra okla! Kaçın düşmeli. Size howatlardan diňe şol mektepdäki gurnaňyz bolmy ýa bolmasa käbir adamlar belli bir artisti nusgalyk görýärlerden şoňa meňdejek bolýarlar. Ýa bolmasa tutuş eser görüp hatda şoňa aşyk bolýar-da. Mektep döwrüne oňaly söýgi boldy diýsem men näde gurgun edämegi makmalla. Ýöne institutu guturup bismillah şu teatra gelenden soň ana o teatrda men meňdädim gelen artistler boldy, Ahmet Müllük diýe. Doğrusu olar men elimden tutup ana eýt diýen adamlar däl. Keşiflerini görýärdiler. Ol daşyndan ana sahnada şu rola taýarlanmak üçin näme hereketler edýär, näil taýarlanýarlar. Şu daşardan geleni näili, oturuny näil, turuny näili, şo zatlar görüp ana şolara men demek köwet dürýärdi mende. Sunugat adamyň, aýdymçyň, artistiň sadandan esasy maksady kalbynaky, ýüregindäki söýgüni, ilhamy
özge bir yüreklere geçirmek de ana şol yüreklere yol salyp bilýän eserler döretmek üçin näme etmeli? Artist hökümine şu sowala näme jogap berersiňiz? Birinji bilene etmeli zat şol sen döretjek keşfiňi öwrenmeli. Kim ol? Aýdalna sahnada men Çopankır döretdim-de. Çopankır kim? Şonu bilmeli. Haýsy spektakl? Ana Watanakda aýdym diýen spektaklda men ilk başta Dıkma Serdar oynadym. Soň wagtyň geçmegi bilen Çopankır oynamaly boldum. İkisi düýbünden başga adamlar. Şolary öwrenmeli. Şol adamlar näil bolupdyr? Çopan. Ağam. Men teňmeli çapysmak üçin çykamok. Çekilmek üçin. Men şu hanyň hökümli ýerde ýatmadym diýip çykdym. Allah'ın veren karabaşı. Çapyan moldan çaptı geçiver. Diýer şehit ýaly. Demdik boltama. Ulanın çapın. Geçsen dime çapık geçerdin. Batur çapın. Dıkma Serdar akıllı paýhasly adam bolsa, Çopankır onda gönümellik, özdiýenlik, boyun ýogunluk bar. İkisinin ana ara tapagy şonda. Şol zatlar bilmeli, onuň esasy etmeli zadyň şol halkyň ýüregine saljak keşfiňi ilki öz ýüregine salmaly. Öz ýüregine salyp, özüň ýüreginden çykarmasaň, ol halkyň ýüregine girmeýär. Sahna çykanňyzda başyňyzdan geçýän wakalar, lahwallar ýa bolmasa pursatlar biz bilen paýlaşsaňyz. Ana şu Magtym ol Praga spektaklyna Derwişiň keşfini ýerine ýetirmek maňa meýser etdi-de. Bir gece yapyrdım. Tülüň ýaryna bir tör datly gelip torgullydylar. Elbette derwişiň öýde bolmak mümkin näl. Ýöne derwiş nähil adam bolupdyr, dünýesi nähili, ýörüýüşi nähili, oturuşy nähili, irden başlap şodatlary özüň pikir edip, şodatlary özüňde jemlemäge çalışyp başlamaly. Şodatlary öňünden taýýarlyk görmeseň, sahnaň garasyna durup, ana men çykmaly wagtym geldi diýip çyksaň, ana şodatlary edip bolanok. Şodatlar ilk özüňe siňdirmeli. Ondan soň senden syzyp çyksa, ana şonda şodatlar bolmagy mümkin. Onuň diýmek şu ýerine ýetiren keşfiňizdäki, ýagny gahrmanlaryň başyndan geçen wakalar siziň durmuşyňyzda gaýtalanýan gedegen bolýarmy? Sebäpsiz taryhy spektakllar oýnaňyz ok, eýsem häzirki döwrüň wakalaryny sahnada janlanýarýaňyz. Ol şu sahnada döredýän keşpler bar. Ana şol artistiň durmuşyna az da kändine täsir etmese, o keşp ýerine düşmeýär. Oy Allah'ın nazarın bizden soğmasın. Senden kaydan enesinden olmasın. Eğer olsan çık orta. Kim gözü kim gözsüz. Oyun yekmeye kurşumuz çözsün. Sahnada men bir adamy söýmeli bolsam, şol adam gowurmeli bolsam, şoňla dost bolmaly bolsam, durmuşda şol adam az da känesaň asy görünmese, sahna şol çykýar, onu gizläp bolanok. Ýöne, ýa-ni döredýän keşfim az da känesaňa täsir edýär. Häsiýetiňize täsir edýär diýjek bolýaňyz. Ýa bir durmuşyňyza. Häsiýete täsir edýär, durmuşyňa da täsir edýär. Häsiýet babatyny aýdaly. Siz maşgalada nähil häsiýetden? Ol häsiýetim men özüm aýtsam ýalňyşar, gowsy häsiýetim bar diýip bular aýtdy. Demir ýol çekýäňim. Owa. Demir ýol çekýär ýaşly. Näme men görem okmaýsaň demir ýol çekýäniňi? Ýaşly soradyň aýdaýdym da. Galak inim ýaman ýaňrekiniň aý. Gürlemen durup bolan okmaýt. Ora ýaşly. Be. Näme inim? Çeken wagtyňyz bara. Şu çekdiňde o depo bara. Owa. Şondan şeýlek haga tarap aýlap, ondan gönül. Bolýarmy? Hem şun ýaşly. Inim sen ýaman köp sorag berýär. Ýaşly diýdim edbermeleri de haw. Be. Ýokman sorag bermeli. Kakaňyz talapkärmi, ýa bolmasa mylaýym, mylakatly adammy? Kakaňyz bilen nähil gatnaşykda siz? Maşgalada bolşýaly. Gaýyp kakaçyl, oglum ejeçil öyle diýildi. Bizde diýdi şonýaly. Kakam hat ýakyn ejeme garany. Pikir alşýan ýetýän onuň. Asal kakam ýöne talapkär idi.
Yine şol talaplarını heveslenir ettirýär. Qakyňy diýňi diýip-de üslenlik döredýän keşfi durmuşyma da, häsiýetime de täsir edýär. Belki şol bir näçe adamlaryň keşfine girýänligi üçin size düşünmek isleýänler sebäbi oň üçin Lukmanam bar, Mollumam bar, Mollum hökmüne garaýanlar, hatda dana adamlaryň pikirini ýöredip sahnada çykyş edýän pursatlar bar. Belki şolaryň aýdan sözler ýadyna düşýänler. Näil pikir edip görýäňiz? Asal hakykatdan duş gelýän wagtlam bolýar. Öýde özüme hatta pikirlenýän näil keşfe girjek bolýar gaýsy. Onun has qakyma ýakynsyz diýdiňiz. Sizden başga ene beýleki doganlaryňyz bar. Olaryň pikirleri sizinki bilen gawat gelýärmi? Gawat gelýän diýmekden. Ýene maşgala bolup işýär, gyýlar bolup oturýar, doganlar gurrun etýär. Şol ýerlerde gawat gelýär elbetde. Onun qakyňyzyň ýerine ýetirýän keşplerini köp tomaşa edýän, umuman teatrlara ýygy-ýygydan gatnaýaňyzmy? Özüm sungaty hewesçän bolan üçin köp inselýän. Siz näme üçin artist bolmadyňyz egerde sungaty söýýän bolsaňyz? Sungatda haýsy bolsa da bir keşfe janlanmaly. Bir keşfe girmek meniň kyn öwrendim. Başaramak. Ýöne bir zat öwrenmek men başarýandım. Şoň üçin dil ogruny taýlap aldym. Şoň ordan okaýan. Onun okayan ýokary okuwjy haýyňyz barada aýtsaňyz. Men öz taýlap alan ogrum Dünýä Dilleri Institutyny fransuz dili ogruny taýlap aldym. O ýerde elbetde bir näçe diller öwredilýär. Ýöne men özüm has howes eden dilim fransuz dili. Sebäbi mektepde öwrüne fransuz dilini geçip başlapdyk. Şol döwürler öwrenýän wagtlam howes edip institutymyzda fransuz dilini taýlap aldym. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen biz ýaşlar üçin okumagymyz üçin bir näçe uly mümkinçilikler öwredilýär. Biz üçin ideýan aladalar üçin hormatly akademiyada, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýar. Hormatly prezidentimiň goýjany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler elimizde aňdar bolýar. Indi şu wagt fransuz dili barada aýtdyňyzda söýüp taýlap alan ogrum diýdiňiz. Onuň şo dil boýunça öwrenen zatlaryň, meselem egerde dili öwrenjek bolsaň, oň medeniýetini, taryhyny, edebiýatyny öwrenmeli bolýaňyz. Onuň şo wagtynda size bir kömek berýänler qakyňyz sebäbi artist adam köp okumaly bolýar, köp kitaplar görmeli bolýar. Umuman keşfiniň üstüne işlemek üçin ol okumaly bolýar, taryhy öwrenmeli bolýar. Umuman siziň sapaklaryňyza, diliňize qakyňyz nähil baha berýär? Okumada turly çäreler geçirilip durýar, herki sahnalar goýulýar. Şolar ýa sahnalarda men saýlanan ýagdaýymda men hökman ýagdaýda ilki bilen kakymyň ýanyna gelýän. Şolar ýaly geçip berli, şo näýlik ýerine ýetirsen gowdy. Onuň şo zatlar öwredýär. Şoň netijesinde de men gidip şol ýerde üstünlük gazanyp gelýän. Akşamot hayırlı bolsun ağa bayağı. Şeýle bolsun, gelin oglanlar. Etlerini hem şu nasýaňyz? Eti çölle şey soğuk diýdim. Bolmasa ýa soğuk jam bar. Bä. Gün ýaşadan şey asyp goýsaň et çalyk ýa. Gün dogaý makada alyp içmege dolap öýe salyp goýsaň et tagamny ýitirmeýär. Asylyan etiň sünkünden pişirilen ayak sorba hasam tagamly bolýar. Käbir çopan olşuny dere dolap guya da sallap goýalar. Şeýledem kaka. Awala. Bä. Geň zat eken bula ağa bayağı. Ay çölün geň zady kän roglentek. Umuman diýjek bolýanlardy men durmuşymda enemin atamyň maňa beren gollawy ören uly bolup durýar. Onuň sungaty gowurýan ediňiz. Aýna qakyňyzyň ýerine ýetirýän, oýnaýan oýunlarynyň haýsy ýa aňyňyzda galy, ýadyňyzda galan. Men çağalykdan kakam teatra o sahnalar görmeni köp akitýärdi. Şo wagtdan beri görýän sahnalaryň arasyna has täsir galdyrany Gomloýan spektaklynaky Çörlü aganyň keşfi. Sebäbi öýde özüni alyp bariş häsiýetini şol sahnada hiç ýyl açman, täze keşpler görkezdi. Ol artistiň satlygy. Şolatlar ýerine ýetirşi, men haýran alyp terip. Ol nähil keşip öwda? Galçymrat Qaqabaýewiň Gumlugelin spektaklyna Çörlü agan keşfi. Öýdäki häsiýetini açmady şo ýerde diýdi bolyn, onda nähil häsiýet? Ol gahrmanyň häsiýeti. Bir çöl içindäki bir baýa adam, sürü goýuny bar, düýesi bar. Sonra ýaly adam öýlenjek bolup beren bir degişgen, gülüşgen şuňaly adam. Diýme onu komediýa bolýar-da spektakl. Onuň siz komediýalary görmän gowurýaňyzmy ýa drama görmäge, tragediýa görmäge gowurýaňyzmy? Men özüm asal drama görmäge gowurýan. Ýene komediýalarym ünsüm çekke, olary köp görmäge gitgen. Ýene has gyzykly uly üns film tomaşa edýändim drama. Sahir ağa. Enem bir döwletli işin başyn tutupdyň diýesdim. Işim goň bolsun.
Allah kuvvet verdin. Taňa ýarkadım. Men sana altın kümüşe vade vermeyin. Yönü akıl paykada kol verip, şu yigitlerim bilen teň diýen ul tiýiliň dar bolan ata udalygyny artdan agdan aljak bolan. Ömrüňiz uzak bolsun han. Menem bir şu ul tiýilim üçin Allah kuvvet berdi, bir gala gurmakçy. Tüweleme. Senem bir hala adam däl. Dogada dilegde bolgun. İşini dileri bolsun han. Sen dogry aýdýan Şahir ağa. Bu türkmeni galaly kentli, oturumly, ojokly bolmagy wagt ýetdi. Belli bir ýerde mekan tutmadan birek bilen agzyny ýırkmaz. Köplen çıkarkam oynayanım, şu nanyan rollarım, özüne goloydan, Ýöne bar bir pursat ýatlasym gelýär. Biziň teleoperatorlarymyz öwedagany şeýle görnüşde kän bir tanamadylarym täze sahnada sakally, ýaşylyň keşbine çykyp ýören soň. öz sakallı ösürýärdi şoňa o girişge. Mahtumul Praga spektaklynda da Derwişiň keşbini ýerine ýetirende şu içine girip oynayan birileri daşından seyredenmede bizim etil kino oturan yer şoň içine girip gitýärse biz kakam dälle şol bir başga adam diýip şu keşifler anandyr oynaýar. Jesmele can menem oli. Jesmele can adamadım. Bara yanan şecer menem. Arsa çıkan hazar menem. Gör bu oda. Men bu duvana adamadım. Nezimini davandan soydular. Bizler kömüllen bölünen kömül. Ömürden bölünen ömürdür. Bir vepada çünkü alem. Kimden ister bir vefa? Bir vefa dünyada den. Yarı vepadar dem. Asıl sunwatyň özi şeýle de bolmaly, dogry dämi? He, öwedäga. Şey aydym bolsun, saz bolsun, ya spektakl, kino tapagy ýok, tomoşaçyny öz içine dolap aly bilmese onu ol kämil sungat diýilmeýär ama. Haýsy ogurda, kärde bolsun, tapagy ýok, öz ýzyny galdyrmaly diýilýän jümle ýadyma düşdi. Bu elbetde sunwatda, medeniýetde de şeýledir. Nähili ýagdaýda özüňden soňkulara ýyz galdyrmaly bolýar. İzip men näme üçin ýani? Şu senden soň adamlar seni ýatlasa ana şol iz. Egerde senden soň ýatlara zat goýmasaň, ýatlara iş etmeseň onda iz galmaz. Şu fursatda siziň ýene bir keşfiňiz ýadyma düşdi. Hemişe şol keşfiňizi ýatlaýarlar. Baba Gammar spektaklyny, Baba Gammaryň keşfini baş gahrman ýerine ýetiripsiňiz. Ol ýaşlyk hyjumy ýa bir käriňizi dogry we dürüst ýerine ýetirmäge bolan öňüňizdäki borçdymy? Borjam bolmagy mümkin sebäbi men institutda gelenden soň maňa bir küçillap tähel bir görnük diýen kesipler ynanylar. Men ilkinji elime kağıdı alıp sözlü sahna çıkan keşfim şu Baba Gammar boldy. Şo döwürde bizim rejissörimiz Täş Mehmet Welif ilkinji şo keşfi ananny şu sunwata bolan ihlasmy, howesmy soňa wakaşoň içine girip bile öýe gelip bile şo keşf bilen öýden gidip boladym. Adama isleseň islemeden täsir etmeli zat. Ana şoň üçinem şo keşf halk tomoşalarynyň aňyna galdy diýip hasap edýänler. Suda medibildiniz? Sud etdim mikam diýene sebäbi häzirki döwürde de maňa Baba Gammar diýip ýüzlenýän adamlar gawat gelýänler. İşimde az ekenni çuňur bolmady, tähelçe ýyl goýdum mikam diýen. Tadawan bolayın hekim. Qurbanın bolayın hekim. Biz Allah'a şükrettir. Bizim günahımız öte var hekim. Hekim, adam oğlu adar vermedi Ali.
Biz siz parağı elin elti kaydalayız. Olu yoktu da. Hani hal Dikstara var yani kervan yolun orunda Paraguay'ın şifahanesi var. O yerde yaşlılar da o yaralıydı de Paraguay'ın ölemede. Yörük etti. Öwadaga şey diýerler-de, artist hemişe söýgüden püröpür bolmaly diýerler. Sevgin bolmasa artist bolup bolmaýar. Şunu gotda bir keşfi döretmek üçin, bir iş etmek üçin ilki bilen ýüregiň söýgüden dolu bolmaly. Şol söýgüňi çaňa da paýlamaly, dost ýaryňa da paýlamaly, öz kesbiňe de bermeli, öz döredýän keşfiňe de bermeli. Ana şonu bir kämil iş, bir tomoşlar özüne çekäjek iş döredip bolar. Olaň siziň asyn wagtyňyzda döredijiligiňizi, umumyň siziň käriňizi, maşgalaňyzy düşünýärmi? Gelenejimiz nähil garaýady? Ýaş döwürler meselem. Men dogrudan aýsam, egerde maňa düşünmedik bolsa, bu çakaçenli ikimiz bile ýaşaşmazdyk. Sebäbi artist diýen ol bir gün derwiş bolup öýüňe gelýär, bir gün öýlenjek bolup sakal murtun sirip beren jahil bolup öýüne gelýär. Şolaň hemmende düşünüp, şoň gelişine görä, şoň keşfine görä, şoň kabul etmesen, ol adam bilen uzak ýaşaşyp bilmersiň. Men şoň üçin düşünýärm ka diýen. Hop! Etti. Hayha. Güle denir. Vay. Çör kaka. Munun näme? Sen meren haladım. Ay çör kaka. Şu sıfatta var ya, taşlığı var yanmada o. Näme zaam şol? Täze tüýdürdi. Olmaya o çör kaka, olmaya. Çör kaka. Sıyırıp seyrettiren lawaslan neysen ay. Eyleme. Bana karasın. Gelenejem öý hojalykçymy? Hawa. Indi size şu ýerde şeýlere aksawal, siz hojalykçymy özüňiz? Dogry maşgalam esasy öý hojalygy bilen. Öýde ýanky çagalara terbiýe bermek, ýa nahar biçirmek, ýa öý ýygnaşdyrmak öý oň işi. Ýöne öýde awatlaş işlerini geçirmeli bolýar, ýene bolýar. Ana olary men özüme diýen. Ýa bir bazara gidip bir onumun alyp gelmeli bolsa, ol men boýnuma. Sowal berjek bolup durdum, ol özüňiz jogabyny onuň aýdaýdyňyz bazar meselesini. Onuň bazara gidenigizde almaly bir göýük önümler bolsun, beýlek haritler bolsun. Olar özüňizden alýaňyzmyş öýe näme gerekligini bilip ýa bir gelenejem hökman surat eliňizde kagazy berip goýberýärmi? Bular çağa geceler çözdüýärdi, indi gyýlar öýe näme almaly, näme gerek. Buyruk boýunça da men bazara gidip zat alyp gelýär. Oğlanır ağırma. Salamu aleykum. Dağılıkmadın mı? Ha, Yaşır salamu aleykum. Aman can, dağılık mı? Yaşlı salamu aleykum. Ne eyleyim, dağılık kuruluk mı? Oldur yaşlı. Oğlum, Mehmet Ağa nerede? Mehmet Ağa 3. nokoda gödüglük kurmak etti. Yer ondan. Demir yolu men açım yal çekkeniz değil mi? O yaşlı edil sizin ayçısını diyar edip, gün çekip, sizin diyen yerinizden aylanırak geçtik. Neyemeden aylan? Şol diyen yerinizden aylanıp geçtik de yaşlı. O ne hemen aylanmaz o? Hey demir yolun bir öğürler mi? Demir yol ile okyal gönül olmalı da o. Oho yaşlı, siz sorduydunuz bizim dağış baş koyup aylavrak. O ne hemen dağış o? O ne hemen dağışı? Men sana demir yol ayla diyem o. Sen demir yolu gönü çek, men sonun aylanıp geçerniydim. Alaynim kutuğa kenin ay. Gepin kendi oňur yan işin oğay. Aman zat özün göz kulak bolmasan boljak dälji. Doğru Yaşır. İş tasacak adamı menden oğay. Be. Näme uflayan? Näme ýaşyl ýalňyş bir zat aýdýan? Yo yaşlı. Ya men aýdýan zatlam näme Doğru dogry? doğru yaşlı. Onu näme uflayan? Ýaşyl bir zat diýe diňle berdi ho. Bor yaşlı bor bor. Öwadaga her bir adamyň ýaşlygyndan taplanýan häsiýeti bolýar. Ol üç zada bagly. Häsiýetine, göz ýetimine, alan bilimiňe bagly bolupdyr. Egerde şolaryň ählisi jemlenende adamlar bir-birinden tapawutlanýar. Diýjek bolýanym, siz durmuşda haýsy pikirlere gol berip ýaşaýaňyz? Adam ilki bilen halal bolmaly. Edýän işini ihlas etmeli. Öz ojagyna, öz maşgalasyna ihlas bolmaly. Bu zatlara bize mushuluk edip bana
Yan yakynna bizim hormatly prezidentimiz Türkmeniň döwletlik ýörelgesiň kitap sowgat etdi. Şu kitaby eliň alýan bolyn, bu kitapda öwrenere zat gat eken. Her bir içinde bölegini ullukan bir kino ya ullukan bir spektakl edip döretsöňem ol ağırlyk edermkä diýen. Nusgalar ýaly zat gat eken. Kitaby näçe okudyňça az bolýa, elbetde onu okumaly, öwrenmeli. Her bir diýilýän zady, diýiljek bolýan zady bizim her birimizden öwrensek durmuşymyza gaty ul kömek edermkä diýen. Bizim hormatly prezidentimiz bizim nusgawy şahirlemede de, nusgawy ýazyjylamada ulu hormat goýýar. Ana Magtym Ulyň şagyrlaryny dünýä dillerine terjime ettirip, onu dünýä ýaýyp ber. Ol elbetde bizim üçin ullukan bir bagyt. Ana bizim Magtym Uly spektaklymyzda da Magtym Ulyň bir goşgy bar, Turgul diýdiler diýen goşgy. Şonu derwiş başda bir çala ýatlady ýa. Onun soňuny Magtym Ulyň özi hakky diýdi. Men size okap bereýin. Magtym Ulyň bütün dünýäň şahirlerine nusuluk şahir diýsem öte geçdigim bolmadymka diýen. Bir gece yatyrdım tünüň ýaryna. Bir tör datly gelip Turgul diýdiler. Habar bermiz saňa pursat jaýyna. Şol ýerde ärler bar. Görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç şol tört merdana, köňlüm joşa geldi başym gerdana. Şol ýerde bardy iki diwana. Durma oğlun, anna bargal diýdiler. Şol iki diwana tutdy golumdan, alywan gitdiler durgan ýergimden. Bir işaret boldy anaň birinden. Seýrana barwan durgul diýdiler. Ol turupdyk. Gelli iki pirdada, gözünden ýaş akar, tili dogada. Hu hak diýip çykdy altı piyada. Adam inni geler. Görgül diýdiler. Bir tör datly gelli, bar sevzewaz, asalar ýaşyl aty tevlewaz. Meclis halkasyny gurmaň beýle az. Adam köpdür, ulu gorgul diýdiler. Taştan çykdy, 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördiler. Saglyk, salamatlyk bir sordular. Durmaň, ulug jaýa ýörgül diýdiler. Sungut usatlary bilen söhbetdeş bolmagyň öz lezzeti bar. Olaryň öz ykbalyny baglan hünäri dogrusynaky manyly gurunlary, döredijilik ýolunaky gyzykly başdan geçirmeleri, ýatlamalary, aýratyn gyzyklanmalary hiç bir adamy bepark goýmaýar. Biz sahna eserne teatryň canly sahnasyndan teredenmizde ýa-da mawy ekran arkaly tomoşa edenmizde durly häsiýetdäki gahrmanlaryň keşbini canlandyrýan sungut usatlaryny diňe şol keşbiň üssü bilen gaýwana tanaýar. Olaryň döredijilik ýoly, sahnadaky ykbal kitabynaky keşbler ulgamy, halipalyk maslahatlary, döredijilik baradaky pikirleri bolsa, artisti özlerçe açmak isleyen tomoşaçylarymyz üçin elmydama gyzykly bolmagyna galýar. Şol maksat bilen biz Öwezgelle aganyň öýünde mihmançylykda bolanmyzda agtyklary bilen geçirýän täsirli pursatlaryny gyzyklanma bilen synladyk. Tebigat, su, howa, ýaşaýyş şertleri adamyň keşbine de, sesine de, hatda duýgularyna da hem täsir edýär. Kakasynyň aýdym sazlaryndan gulaganan Öwezgelle Hudaý Guliýew häzir hem aýdym sazyň jadyly güýjüniň barlygyny agtyklaryna düşünürýär. Şu pursatda daşyny agtyklaryny üýşürip oturan babanyň agras häsiýetinden nam nişan galanok. Uly bilen uly ýaly, çaga bilen çaga ýaly gürleşmäni başarýan insan paýhasly pikirlerini hiç kimden gaýgyranok. Haçanna agtyklary özara gowhlaşan halatlaryna da öwüdagy olaryň ümsümligini gazanmagyň alajyny tapýar.
şadyyan çağalara gyzykly ertek aýdyp berýär. Ertekidäki gahrymanlaryň keşfini janlanýar. Şeýdip, agtyklary bilen geçirilen täsirli wagt öwüdağan aňyndan hiç wagt gitmez. Agtyklary babalarynyň ýagşy adam bolmaly diýen pikirine eýerip, gowy adam bolup ýetişerler. Bu umyt öwüdağa güç, gaýrat berer. Öwüdağa şu teatryň sahnasyna keşpleri ýerine ýetirýän artistler başga bir tarapdan kino artistler diýip tanalýarlar. Diýjek bolýanym, sizem kino we drama aktýory höküminde kinematografiýada da paýyňyz bardyr. Keşplere ýerine ýetirýärdiňiz men ýadyma düşýär bolýar. Elbetde kino sunugaty bilenim aramyz üzemde olar bilenim ýygydan gatnaşykda hälisini çagyryp olaram kinoda keşpleri ödürläp durulur. Bizem öz gezegimizde ödürlüğün keşpleri başardığımızdan ähli zehinimizi singdirip şolary ýerine ýetirjek bolýar. Häzir garymjak bilen okular bolýar. Derre öňe geler. Rojun. Hani Rojanjan, inim hay berekella. Özüňe geldiňmi? Bah, ýürege ýardym ay. Rojanjan, gowum oglum. Gow aýagy. Ağabayağı. Olmasa hastahanaya gidäýeli. Ýokla, hasana gerek gel. Şükürni gowy aldy. Tuweleme özüne gelle. Hani giňrek duruň. Awanşyp durmaňa. Melçan sen ýaly ol, men häzir gelýär. Bor. Öwüdağa artist höküminde şu kinoda keşpleri janlanyrmak, hat ýeňilişýän bolmak mal sebäbi teatryň sahnasyna gaýtalanmajak wakalar bolýardy. Haçanna sahna çykanda keşp janlanyranda. Elbette sahna bilen kino sunugaty düýünden başga zatlar. Ikisine de şol keşfi ýerine ýetirmeli. Ýöne teatryň öz talaby bar, ol kinoň öz talaby bar. Kino rejissorlaryň içinde haýsy rejissorlar bilen işleşýäňiz? Haýsy kinolarda surata düşdiňiz? Men esasy işleşen rejissorlarym şol Orazow, onuň buýpa Işanoğluýew. Şolar bilen işleşmek maňa has ýeňilişýär. Şolar bilen düşünşi bilýän. Artist bilen rejissor bilen düşünşmede kyn bolýar. Şol rejissor senden näme talap edýär, ana şonu düşünmeli. Şonu düşünmese artist hiç zat edip bilmeýär. Şolar bilen düşünşmek maňa ýeňiliş. Sebäbi artistlaryň öz häsiýetleri bolýar-da. O her kimin bir öz häsiýeti bar ýa. Käbir artistin keşfi güýç bilen ýanky zähmet bilen gysyp çykarmaly bolýar, käbir erkinligi öýermeli bolýar. Şol rejissor artistler nädip almalygyny bilmeli, artistin şo tarapyndan barmaly. Ana şonu artist rejissor bilen düşünçe bilýär, işleşe bilýär. Artan sakla, dur. Oho, öwüdağa ýerläpsiňler. Ýerlän oglanlar mene bir habarlyja geldim ay. Oglum har oglugyny inip geldi. Gödüňiz aýdyňa. Gödüň aýdy. Öwüdağa şu teatryň sahnasynda görkezden bir näçe keşpleriňiz bardyr. Bir has ýadyňyzda galan hem özüňize ýakyn görýänleriňizem ýatlap geçäýsiňiz. Bizim teatrymyzda tariha degişli dürli spektakller bar. Olardan Sultan Celaleddin, Nusoy Töýgüzi, Watan Akda Aýdym, onuň ýurt, şolar ýaly spektakller kän. Onun başga da diňe tarih spektakller däl, ol häzirki döwre degişli öwüt nesihat berji, bir akıl paýhas berji, adama durmuşy öwrüji spektakllarymyz bar. Hawa. Sebäbi spektaklyň esasy wezipesi hem şondan ibaratda adamlaryň durmuşyndan, akwalynyň alynan wakalar sahnada janlanýar. Onuň adamlarym şondan bir zat alqaýýar özlerine. Spektaklyň borjy şol. Her bir gören tomoşaçy durmuşda näme sen dogry, näme sen näme dogry, ana şonu düşünüp gaýtmaly öýüne gaýdanda. Ýöne gülüp degişip öýüne gaýtsa o bolmaýar. Şondan näme de bolsa bir zat alyp, asal beýleken o dik gitmeli tomoşaçy. Men 30 ýyllap gaýym petik işiň aňyrdyny ýaşapdym. Hiç kimin işiginden barmadym, hiç kim işigimden getirmedim. Hot öz jigerlemem hojama tagdyrmadym. Ay meni astaklasaga maatladylar. Hiçten hiç ýaşy diýipdirler ata. Ýalňyşyňa düşen bolsaňam bolýar. Düşündüm Meretcan, düşündüm. Baş sözler aýdyp göňüme de degaýmöýdän. Güläme tögeri.
Pehliwana kadar men şu yere getirip boňardymyz. Olmasa men şowalçymada galardım. Odaga bizim şu gün kunetiň öýüňizde mihmançylykda bolduk, maşgalaňyz bilen tanış bolduk. Bir taçaňyzdan dağıtmak meýser etdi. Indi bizim öýümizde gaýtmak haksyň arzuwlaryňyzy eşitip gaýda ýaly. Bizim gene parahat yurdumuz var, asuda asmanımız, asuda iyilimiz var, bahtiyar halkımız var. Hani bizi şu derece yetiren, gijetin günni öz halkının aladasını etberen kahraman arkadağımız var. Arkadağımızın jantak bolsun, işerovaç bolsun, halkının öňünde başy dik bolsun. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, beren gurrunlaryňyz üçin hem aýratynlykda sağ bolsun aýdýar. Siziň hem janyňyz sağ bolsun. Alp barýan işleriňizde mundan welak üstünlük arzuw edýäs. Saçaňyzyň bereket artdyn. Hemişe gapyňyzda toý bolsun. Bizim siziň gapyňyzdan diňe toý diýip geleliň. Hilak geleniňizde sağ olun. Köp sağ olun. Ynha ediz watandaşlar gepleşigimiziň şu gezekki sanyny Alparslan adynaky Milli Drama Teatrynyň baýry artisti, Türkmenistanyň at gazanan artisti Öwezgelli Hudaýgulyň Agdawer döwletli maşgalasynda mihmançylykda bolduk. Biz de ýene bir ýola gepleşigimiziň ahyryna dünýädäki iň gowzatlar arzuw edýät. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan, halky barada gije gündüz alad edýän, gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutumly işleriniň mundan weýlek rowaja almagyny tüýsüregimizden arzuw edýät. Arzuwlaryňyz ýollarda aşmasyn goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeli menziline baryp ýetirmek barlar. Hoş sag bolun, edi diýleşler.